Men İşan Şarif. Indi Music kanalyna hoş geldiňiz. Däze podcast proýektimiz açyk gurrun. Biziň birinji mihmanymyz Maksat Salatow. Instagramda Maksat Salatow diýip tanalýar. Türkiýe döwletiniň İstanbul şäherinde näçe ýyl? 18 ýyl. 18 ýyl bäri kinosferasynda işläp ber. Instagramyna bolgusy soralar gelýän eken. Am näde aktyor bolmaly? Pulwamy, Akýam Mirzat, näýlek diýip soraýanlara. Ýöretip mihman etdik. Siziň gelen soraglary siziň üçin Maksat Salatow soraýan. Açyk gurrun gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Yankı 18 ýenim düzetjekler. Sen Türkiýede näçe ýyl ýaşaýan diýensiň öýdüp men 18 ýyllyydym. Kinosferasynda 15-16 ýyl. Yo, häzir soň kommentda bilýän ara, sen haterler gelýär. 15 ýyl bäri kinosferasynda 18 ýyllar İstanbulda ýaşap ber. 18 ýyllam İstanbulda ýaşamak. Böyle özüň aýdyp beräsene. Özüň barada gysgaça maglumat. Türkiýede diýip geçeli 18 ýyldan bäri paşdy. Haýsy şäherlerinde ýaňy diýdiň adına İstanbul häliginden tursa diýär. Gelen ýylym uzun bolup gitýär, o hikaye bitmeýär bu. 19 ýaşymda geldim men Türkiýe. Gullukdan soň diýdiň. Gullukdan soň 19 ýaşymda bolupdyň. 17 ýaşymda gitdim, 19-da geldim. Men добровольец bolup gitdim esçe. Короче, gelemde. Yok, man görmedim maşyny. Reklamadan ýalňyş oldu. Ha, sponsorun mu ya? Bolýa bağışla. Maňa zadyň zehke. Arasynda gurlap oturkan ýar tulak dikeşden goýla başga gerek. Ya, gopul berýär. Özüň barada gysgaça Türkiýe näde Tursa näde geldiň? Haýsy şäherlerde ýaşadyň? Uniwersitet okudyňmy? Ya sen bilimsizmi? Türkiýe gelip okandan hemmesiniň bilýän neme däw wadyr, bir ders goýmaly. Menem şo ýagdaýda. Bilimsizmi, bilimlimi? Bilimlisidirek. Yo, короче, 19 ýaşymda geldim. Вообще gelemde de arzum nämedi? Sport uğrundan uğurgarın rahat diýip, короче, sportsmen boljak. Tagam sportsmenim de ýöne staýdy bir zatlar edernik geldim-de. Sportsmen boljak bolluň. Hawa. Haýsy tarapdan sportyň her hili görnüşi? Futbol, voleybol, handball, boks. Boks diýenim dowam etgidip bar ya. Aýdy beriň siz. Короче, Ankara'da trenirovka etdim, Antalya'da ettim, İstanbul'da ettim. Ondan ola garnyň doýrany oken, короче. Sen boks diýdiň, elim titreýär, näme aýdyp berdiň ýa-ni? Yok. Короче, Urşa? İstanbul'da trenirovka edip börkem, Kumkapyny bilýänmi? Türkmenden bar şu taýdan gelmä, bilýän çykma. Beýdim. Ýalňyş düşünýärler, o taýam ýalňyş düşün. Aksaray diýip dogry düşünýärler. Aksaraydan beterrak da Kumkapı bilmeýänler üçin. Kumkapyda bir bilýänler laýyk basyňyş. Bir salon var. İstanbul'da 4 sanjak zritelmi var, barım ştaýda tyrlaýdy. Ýöňünden laýyk goýup çykyp. Görmän laýyk basýançylar bilen. İstanbul'da zritelmi sen sonra ýalňyş düşündiň amja. Men şoýum näde ýalňyş düşünip otyrmyn. Awa sportsmen bolup bilmediň? Awa bolup bilmedim. Ondan iň soňky gelen ýerim aýda otyrdım laý Kumkapy açandy geldim-de. Sportsmen bolup. Awa. Urşmany bardyň? Ýok, zal bardy, şo taýda ýaşaýardyk. Trenirovka. Hem işleýärdik Aksarayda, hem şo taýda ýaşaýardyk. Короче, Sizin öyle näçinji ýyllarda? 2005. 2006'da pizza soğuk olup daňyrsa ýadyňyşa. Ýadyňyşa. Aňarsa ni oturup geldiňmi sen? Türkmenistan. Bidim o abi. Onsuz da Malta gitdim adamlar näme bolup taýdy. Amnesiýa düşdüm şu. Bälen kesin oýany.
Bakaşım kamayıp sana deyimiz. Yo, oturun. Oğlum ki ne işlep dursanız. Çüremşige men de ya otur. Sen 2005'te soğuk bollu deyip onu ayttın men uje. Şarjadım, çişirip siz türmede otursun. Her kim özüne cevap ver ya. Bol ya, näme uruluş otirdik? Sportsmen bolup bilmedin, kum kapağa geldin, kum kapadan soň. Yadından çıkya, kum kapağa geldin deyip köp aytma, men o tayda yaşadım. Yaşadın. Ama o trener vardı, şu tayda bir zal vardı, Erdal Kısa deyip. Erdal? Ava. Sol sebep Erdal Kısa. Kısa, familyası. Kısa ken prikol tutmat, kickboxer özü. Trener. Kort koyasın. Sol Sen görüp oturmayalar. görüp onu aydarlar, Türkmen okuvçusken on. Sen reklam aldın mı? Gayrat o bizim program. Yok, özü memorken ondan o zonçilken nemesine diye. Bizim sponsorumuz ba Erdal'lıydı da gerek geldi o. Sponsorun kime? Yartolog. Yartolog Infusion sponsor. Tabii bärin koyma. Короче, şu trener kino sferasına girmeme sebep boldu. Burun trenirovkadan soň emmemi toplatdı. Kino düşöz gelýän bam dip sorudy. Seni bileceğim. Benim Pulundan haber ver ağam dedim. Ya. Men prikol tutýanlar ötdim o. Özüm Maşenik. esprili de o. Esprili. Näme diýme? prikalist. Bilen aklar men. Prikalist. Prikalist değişken. Soň orsa türkmençesi oyunçul bolýan, näme bolýar? Aksiyon oluyor. Yok o prikalist näme bolýar? Değişkenliydi. Men perwad edip otyň arkadan Bolly. kelli işler ýazga şaş. Короче, oyun edýänler öýdi, biz hem anlamadyk. Soň действительно adymyzy ýazdy. Nire gitýäs? Kurtlar Vadysine diýdi. Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi o Turesk. 2004, 2005'te Iň atyp bören wagdaýlarda. Aktör ölünne o çyndan jenazada etýärler ha. Bir döwrüň o hoja kinosy bar da her 5-nji gün ýaşlykdan merilýärdi. Türkmenistanda şo şeýitdi. Şo bolýardy. Hoja daýy. Samanyol nakmy. Näme şoň ady Saliha mı? İş tapıp berýän. Короче, Kino seriyasına girdim. Awa, kaskadyor bol. Kaskadyor bol. Awa. Ýöne. Ýöne. Ýygyny biz nemede intuisiýamda gora jogap ber. Yo. Biz doldurylymy? Ýöne erbet ýoly düşdüm. Näme diýmek o ýöne diýende o ýa. O bu meni o heyecanlandyr ya. Hayır. Paktan tolgun öldüm o suwering. Suudiyň iç ondan aýdyp İşte şu spor zaldan başladı. Kinosfera bolun. Erdal Kısa. O. Şu adam şol kaskadyor taýarlaýanlar, kaskadyor bolasyňyz gelse, gitýäňiz kum kapa. Näçe ýaşynda dogry? Sapak berýär 50 ýaş andyr. 50 ýaşa. Erdal Kısa, kum kapy. Nomerini aşağı koýasyn näme etýär? Yo, kaskadyor bolasy gelýänler. Ne kum kapağa gidip kapı aýlanıp Erdal Kısa, Erdal spor zal diýseler, ite sorasaňa makit ýaşar. Bože diýip badymşlaýdy. Töhmet etdiler ha, bože diýip. Boji. Ha. Tramvayda mut edýänmi? Oh. Töhmet atdylarmy şo? Oh, eşitmedinmi? Näme töhmet atdylar? Korоче, İstanbulda tramwayda bir nemesini asnovka çenni, bir it çagaz var, gücüjok. Men ýaňyrda düş ýaňyrda, men ýa bärde düş ýaşa, mugut gezdiýär içinde zat diýip, bir kresla bok goýdular. Soňra boje seçipdir, dawaýyny bildirmek bolanak diýip neme bäriniň meriýasynda jalba ýazypdyrlar. Goru gücükden neme garaş, o neme etdi saňa bile. Bu çyndanam şonu ýalypdylar. Oho gir köre Google awgustda näme de boldy? Ýok, sentýabrdyň soňlarynda. Soň Erdal Kısa niräni kum kapyň? Ýok, satışdyň. Geçdiň ondan soň Erdal Kısa oyun. Aktör olasyňyz gelse, kaskadyor olasyňyz gelse. Ýok, o aktör diýip ýalňyş ýönlendirme, o kaskadyor. Kaskadyor olasyňyz gelse. Awa, Kum kapağı var ýanynda. Erdal Kısa. Ýöne men adym bermäň o. ikilikçidiň. Maksat aýtdy diýip uratma.
Ya menken halaman biler diyecek olayım. Onam soktum mu? Ya o zatlara girme o. Adam sokamak men. Karoçi. Şoň ýanyny işläp başlamsaň özüm çal halatdım trenere, saylandım. Ya aslında Türkmenler men pikirimçe İstanbul Tursa'da diňe Tursa diýmän bütün dünýäde Türkmenler ýaman islenilýän adamlar mı gaýt pikir? Sen näme pikir? Karoçi kaskadörlükden başladık karoçi. Kaskadörlükden başladyň. Pul gowdymy? Elbette. Ýöne normal adamlara şo wagt aýtsaň da ýene maňa 150 lira berýärler, soň maşyny 3 sapar gelip kak ýany. Ya 150 lira men şu adam okey. Kaktıracak mı? O mesele pul bolsa bolýa. Beýdim o. Daha ertir kakıp görýärsin. Karoçi kaskadörlüğe başladık. Men kadra gelimde de Degmen oturulýar. yo psikologiyada şoň Düşünýärmen jana ýakyn, gowna ýakyn oglan ýöne. Ne gelişikdi bakda. Dinleýän. Onu bir psikolog gaýdyp geçenler. Birinin diye dikkatini çekecek bolsaň diye ille diye. Daýaznamy, bilimsiz ämi. Assa. Kim aýtdy? Aýdan ýankyrady. Son Kino industriya şey dip ilkinci son adım trenerin attım. sebebi bilen başladım. İlkinci adımları attım. Ondan soň kaskadör bolup ilkinci adım bilen. O Bu aktör dip aranaklar berdi. Iň apasny yerlere berýärler. Yok, başta kaskadör bolýanlar. Kaskadör professiýasyny saýlasaň şoň ýaly. Häzir o taraba ma men gön aktörüm boljak boldum. Bolan oken ýöne aýtsyň ýaly. Instagram'da näçe patbişiň bolsa şonça şansyň mı? Tursada. Aktör bolmak üçin, aktrisa bolmak üçin. Casting edýärler, o taýlaryna da deginjek ýatdan çykmasalar. Meselem bir rol üçin castingga barýan, sussun azylýar da men saýlandyrlar da diýip jaň etdiler diýip barýan boly. 150-200 adam var o sen ýal gelen o. Olaram şey edip gelen ne? Kam korm bolmaly. Karoçi kaskadörski sfera tagam men üçin janyma ýakyndy da gowarýadym. Näme üçin diýseň, men gullu eden yerimde çasymda adam aýdy oturmaýyn. Biz gullu eden näme araňyz? Men Staşyna başladı. Prisagada şow edýärler, koreografiýa, tam kerpiçde ýene burada. Aýberde kerpiçde ýene Biziň çasymyzda bir zwot bardy. Imенно şoň ýaly ýerlerde çykyş edýärler. Bar işem ertirden akşama çen trenirovka. Disanski ças. Disanturu 10 ças bolýardymy? Yok, o taýlaryna girme, o disantlik diýdik boldy da o. Paraşutdan bökün birinji sallatlarym biz. Seni möktüm. Böktük. Paraşuttan. D5'ten böktüm özüm. Ne upravляймы bilýärmi? Näde düşdün? Nerden biljek bilýärmi diýen. Kino görýärso. Şo görýänden däl bopşum. Sen görýänden de şey diýip düşýärler ha. 60-njy ýyllarda çekilýän kinolarym görýän. Azıcık medeni. Bizimki karoçy tegele kupully. O bilýär. Ve şemal nirakda şo diýen. Şonu öktüm. O. Udaram primärna 1,5 etajdan ýere bökön ýaly nemal ýanda darbe. Gulluğa çykdyklar bir de. Kaskadörlükden soň filme gidip başladym diýdin. O seriallara gittik, kinolara Nemeler, gittik. agentstwalara, zatlara gitdim diýdin. Yok, ol soň bolan zat. Karoçy men kaskadör bolup ýaňy başlamda. Onuň aktörçülük ýoluna nädip gidilýär, nädip aktör bolunýar. Başlangda sen niýetin aktör bolmak iň soňunda. Iň soňunda Ol däl. niýet soň boldy da. Kaskadör bolup başlaň soň. Soň?
O da yollar bilen nemen için otuyorlar. Yok o ondan ne o prosta bir sapar serialla özüm görýän de höweslenýän de o. Başta prosta kiçicik roller. Hiç şon ýaly odan mukama edip başlaýan. Ya odan da gep o başga da. Son aktör. Höweslendim karoç Höweslendim. hawa menem aktör boljak diýdim. Intiham bolamok ýani. Ol aýry gurrun. İnternetten karoç aňardan bärden eşitýän gelýänleri bizden soraýarlar naprimер. Yine şo kinoda rol alanlar, yine urzatlar. Siz haýsy agentstwadan diýip. Menem agentstwa diýseler, Yazılmaly mı? ya son ýaly agentstwaň balygyny bilip galdym. Ha. Awa onuň ne biz çaňam. Arzu gys koýarlar. Awa. Reska onuň şo taýyk barýandan köpsem näme pikirlen bar ýa-di? Ay paka kiçik rol alayın. Soň meni yönetmen, rejissör awa. Özüm gorkudaýyn. Sonça 100 adamyň içinde Özüm rejissör. gorkudaýyn käbirler üçin akynam däl. Awa bolýa seksist gurrunlar etmeli. O tema Sen gibi. feministmi? Yok o. Düşündüm. Yani nemeden akmy? Naprimер biri gelýär, 6 aýyň içinde izbäsin aktyor bolýar, aktrisa bolýar. Yani sen kulun talon wäşil bäri. 15 ýyl bäri işläp zahmet çekip aktyor bolup bilmemek näýlik duýgur? Bu tema ne gelin sen? Aktör bolup bilmemek. Yo el başta diýdi, tek ama Şöni вечер, братишка. Al Pacino ya, vuruladım mı? Damay salatoy. Ya, realni arzu edýärdim aktör boljak diýip. Onuň internetten son ýaly 5-10 sany agentstwa tapdym da. Ha. Hemmesine başvurdum. Başvurdum. Düzelt onun Türkmençesine. O son ýaly agentstwalara dokument tapşyrdım. Dokument. Tapşyrdan alan oklar o. O nälelen aklary var, maň 10 sanaň çaňatly arada. Yok o ara tanışdyk maly. Yok, o gün jaňat ýerler ho. Yo men karoçy ara tanışdykdym. Şey duallaýdyň, ey. Biz aktör boljak bolýanlar çyndyr öýdär. Hiç on ýagat ýok. Menden nima hoş boldy? Ya, ne turupdy? Size öläýiň-de. Karoçy agentstwalar tapyp, şo 5-10 sanyna dokument tapşyrdym bolyn. Bular aýarlygyna jaň edýär. Ýygyna. SMS ýazýan amma karoçy planjy gul sen agentstwa gelmeli. Menem begenýän ana men ýyldızym parlady karoçy. Yok. Häzir barýan maňa rol berýärler diýip. Bana ýöne jaň edip otyrlar. Şuňa uçaýlar reklama pul berýän bolsalar. Ya koyma menden. Ha? Bakal neme iyi var ya oradan. Bakal. Bakal neme de gerek. Yuwaýyň oy. Yok o ama bu reklam için şu tayda koyma çünkü. Yo, içeňde iç goýaý ýene şey. Yol neçe kilometre soğar da. Horlanır näme? Kardiyodan ýallalardan içip bolýança. Karoçe agentstwalardan jaň edip başladylar. Awa. SMS ýazýarlar. Menem häzir gitýän karoçy rol alýan, şo bolly. Men durmuşymy kurtardym zat diýip eýam dostum bilen aram kesdim karoçy. Men ünlü bolup barýan. Ünlü. Oynadýanlar, no. Sen menin her oynadýanda jeýip altyn çyzmaly ha. Bolmasa görýänler, ana naro. O agentstwa bardym. Birinji baran agentstwa. Ad näme? Şu atamy. Например. Ey, bir zat ajans bolyn var. Girip zapamlyum bile. Edilözi. Anketa verdiler, doldurdum. Ondan özel yetenek zat ýeri var da. Menem ýazýan kellem bilen çüşe döwýän karoçy. Kerpiç döwýän zat. Türkmençe düşünmeýänlere özel yetenek. Özel yetenek. Onda kendi uşağı.
Wunderkind bir çoğu. Wunderkind'de. Orsa vurgurlatmaya. Aşak ya da aynaşan doğrusun di. Türkçe bilýänler, Orsça bilýänler perewod edin. O özel yeteneğin Özel Türkmençesi näme? Tamam ya, özel yetenek. Birinci belki sen bilersin. Ayratyn maksatly beceri zat bolýarmy, näme bolýar? Bileni İstanbul'da oturýanlara, İstanbul'da ýaşaýanlara ýartygolukdan 10 san sansa diýsek. Mawo. Şeň kuhnyada. Birinji bilene diýýän o. Onuň batyrma lo ýartylaňy eýesin o. Karoçy özel yetenekde gallyk türkmençesini ýazana näçe san somsa? 10 san ko içinde bu. Alkello maşgıran amakkello. Ýartygoluk saň işlesin o. Gep. Karoçy. On birinji bilen nädip bileli biz o? Ýok on ýardak ýok. Yo, birinji ýazany kommentariýada sagat dakikasy ýazýaram bunda. Ýok. Bizlik gelir son sany biýerarsyk. Adama 5 tane. Pozdurarsın ben. Ne üçin pozdrali? Karoçy özel yeteneklerimde ýazyp otyň karoçy at minip bilýän, Ýok. at çapyp bilýän ýa-da. Ondan 45'te. uruş koreografiýalary düzüp bilýän ýene bir zat. Soň bular näme diýdi? 100 liram şo wagt karoçy pul soradylar. Olam näme üçinmiş sen surata düşürýärler. Olar sorady. Ha o. Dolar näçe de wagt? 1,5 saat ödýär. Ýok dedi. 95 dolar. Yo, şu wagtky pul bilen 100 lira. Ho, o wagt. O wagt näçe milyonla bilýän o wagtlar o. Ýok. O taýlara girsek çykmaýar. Pul soradylar. Ha. Surata düşürýärsen diýip. O hiç ağayla yanı diýmeli. Berdim birinji sapar men pul. Barlak görün şansın soňra çenni. Ey şo pul beren bolsam ünlü bolurdum diýmelerler düşünýärmi? İzlesin. Awa. Izvesni. Atgadanın Türkiye devletinin at adanın ne bolup bilýärdim de karoçy diýip Bilken bolup surata pul berdim. Bularam aýtdy bollu daway git diýdi, eliň açyk koý diýdi. Sen näme etdi onu? Elim açyk koydum. Awa jaňa diýen ýok. Onda Soň gitmän, usta aktör olasy gelýär, aktrisa olasy gelýärler. şoň ýala agentlara gidip ýok. özüňiz alladyp görmän. Owa, bir derek pul tölap görmän. Diýjek bolýar. Bolasyňyz gelse, Çağadyň maňa. haýsy. Maňa jaňadyň nomerim. Gennejemden ruhsat alsak ýok, goýarsyn ama. Yok o, men çisto Pabratski. Owa. Estağfurullah, o wäzir düşündene. İzine düşüp bardalar diýen maksat men aktör etdik. 10 ýylat ýokdur, men işili. Ortada duran. Awa, akşam günahar malada. Soň men aýtdym, bul agentsto diýdim, karoçy, men degerim bilmediler diýdim. Näçe ýyldan soň? 5 ýyldan. Ay, bir aýda geçen näler? Yo, düşünen ok da sferan, kinoň sferasyny bilen ok. Ondan näme pikir edýän häzir agentsto barar, jaň ederler. İşe girenler nöýden ok bara gidip aktör boljak özüňem. Soň ýene bir agentsto aýtdym, bolyn bular aýtdy. İlk diýdi, 2 syomuşny günüňiziň pulu bizde galýar diýdi, depozit. Üçüncüde de jaňadan aklar. Üçüncüde de jaňadan aklar, o. Asly şol. Yani oňam jogabyny aýtdy, beý diýenlerim. Karoçy aktör boljak bolsam, men şol ýaly 3-5 santyny gezdim. Ondan käbirlerine gidemde kontrakt goýdular öňüme. Ay 2 ýylla. Aýdyp bermekse şow näme geýdiň? Urma diýdi. Baş. Bolýar. Näme geýdiň? Futbol kaň näme kort koýasdyr, eski aýsan kız näme etmesin ýürekler olsunlar diýenler. Özüromus gitdiler. Ondan dinleýän. Ay sen beý diýsen ara. Gitjekde uklatjak o. Ukla diýip arkaýy murlaýjak bolýar. Agentstolardan umydy kesdim, muň diýdim başga ýol bardyr diýdim. Ha, käbir kontraktam atdy öňüme 2 ýylla başga hiç bir agentsto bilen görüşmeler, ýene orada olara da hiç gitmedim. Sen diňe bir kakşak.
Ondan mın asly näme keni hemme yok, hemme meslekde bolşuyaly, hemme kärde. Hemme kärde bolşuyaly. Muňa okuwyn okamal keni. Okamasaň aktörçülüğün ýoluny görüp bolanok da nämelerden geçmeli, näme öwrenmeli. Ondan okuwla uğradım. Üniversitet mi ya? Kolej Yok, kurs. Üniversitede da wagt ýok, o wada üniversitet tam reska. Okamaly, gutarmaly, ünlü bolmaly. Pejon bolup yetişmeli bilen. Awa. Ýaşam 20 ýyl. Ganym gaýnapdy. Karoçy, Şu zatlar sen arzu edip gördün. Gullukda görüp okuwladım soň. okuwladyň. Gullukda da niýeleri kitap patsan. Gullukda öwes edip şu zatlara başladyň. İşan näme üstü pardon patsan idim. Diýer ha problem. Oglum diýdi. Şinoklar. Soň okuwlar gölle uğradım. Gözledim. Taptım. Tapmadyň men. Başta ne marlar o iň arzan gölle ýani men gowsuny. Beýdi. Arkaň bir kotga öde marlaya laýyk geçişimiz ýa. Şoň üçin maňa değişdirýär ýokdur. Yo iň arzany iň gowsy diýip ideýän. Google'da da şey diýip ýazdym. Soň okuw tapdyň. Tapdym iň arzan we iň gowsyn tapdym. Okey. Iň arzan iň gowsa däller bolýar. Oğlum Ardan bitmölün bolsa ýerine Sarı ýerde. Sen niýede ýaşadın? Kumkapıda diýdim ha. Kumkapy Sarıyer. Aşgabat äne bilen biz möýüne aralyk ýalap. O Näme? Aýpyr merna. Ýa maşinkan bolan soň Maşin. Maşin ama avtobus bilen gidýän. Bir ýarym saat. Probka kan berde şondan 3 saatda bar ýa 3 saat diýdiň. Köpeltme o. Näçe saat diýdiň? 2 saat da bar ýa. 1 ýarym 2 saat. 2 ýarym saata bar ýa. Marlygyna goýdaňda tutulyp üstüne goýup biler. Goýup. Aýsa. Parçelik näme diýýär şoňa? Söwmen kan, gowlan eken. İşana söwmen o. Gowlan eken o. Huýadet ýanlar şular lan ýanda. Gözüň görnür, näme hiç. Soň gittim. Okuwa gittim, okap başladym. Öňgaty utanjaňdym men. Bu ada biz sowysny zat diýip oturdyň diýe utanjaňdym diýsen, haýsmanyda çıkıp toyda mikrofonla gürläblem okdum da utanýadym. Karoçy, olum işime yaradı aslında. Haça bu... Olar ýarkyrlarym naýap diýjek bolýan. Yok diýjek bolam. Mut yer tapsaňyz gidin öwreniň bir zat, öwrenip bolýan bolsa. Aktörçülük adyna. Aktörçülük adyna. Her hili mut belediýän kurslary bar. Häkimlikleriň kurslary bar. Turçada bul aýtjanlar. Aşgabatda häkimler bar. Maksat bir de kurs bar diýip dawaýna okudum diýip durmak. Turçada bar. Turçada esasan uly şäherlerde, näpirmer, 40 elinde ýokdur. Internetde ýokdur. Badyr. Goýsana hawa. Ba bilýän sebäp. Yo, men bilýän kiçi şäherde okudum da. Ba. Spartada da bar. Sparta kiçi şähermi? Yo, edil 40'lar eli. Kiçkije-de o taýlar. Kiçkije olyn ýöne gaty ösen şäherji o taýlar. Yo, Ýewropa ýaldy. Näpirmer diýjek bolýanlarym şo ýanky diýänim. Bolýar, senki dogry bolsun. Boldy. Okudum. Bir zatlar başta birinji ýerde okudum. Şol Muda ýakyn bir ýerde. Soň belediýän teatr kursyna gittim. Häkimligiň Mud kursyna gittim. İstanbul'da ýaşaýanlar, Ankara'da ýaşaýanlar, bu şäherlerde ýaşaýanlar baş otaýlarda. Soň arzanrak bir ýer tölegli bir ýer tapdym, otaýyny okudum. Her giden kursumdanam ökman bir zat öwrenýäň da gowy ýer bolsun, erwet ýer bolsun. Sana peýdasy bolýar. Şul kär üçin, aktörçülük kär. Soň Turçada iň gowy kurslary sorap ýa-da uğradım. Sonra demek gereken internetten görsen. Bada o da internet. Günü 3 tane 5 tane çıkıyor da. 2005 diýdiň aýa şonda. Yok o 2005 bilen 9-10 arasy men şu wagtda oturun.
Iň soňky okan ýerim 2011-de okudum da. 2011'de. Hawa ondan Turkiýada gowlaryna gow kurslary tapdym. Iň gowlarynyň birini okudum gidip başda. O taýda da at gazanan aktörlüğün at gazanan näde düşündiren indi men sana ünlüleri de yıldızları. Yıldız yine. Hawa Turkiýanyň yıldızları mollumlarymdy. Hawa. Tursan bıyıkşy ýerler bolýar. Şu adam yıldızları näme bu işde. Bir zamanlar Çukurova'da oynadı iň soňky nemesi Vahide Perçin. Vahide gördüm. Tahoy onu. Ondan yollaşam Altan gördüm. Bular köne teatr aktörleri, silanyan aktörler, öz akademiyalar var. Şonu okudum. 2 ýyllyk, däm şol? Yok, 4 ay. 4 ay. Ha, o 4 ay ýöne aktörçilik. gaty berk programmalar var. Öňkü gidenlerim okuw dälekeni diýdiren ýerde baramda. Sebäbi eşigiň reňkine çenli sapaga ýanyň bilen näme alyp gitýärdiň da zubnoy şotka bilen pasta. Ne gullu etdiňme gelip. O her ara berenlerine gidip diýişiň ýok gelýäň da. Ol mollumlaň kuraly. Türkmençesine treska. Kanun. Gysgaçynda neme diýip bilýärmi? Bizi görýänlere belki aktörçilige öwetken Çok öwetýänler üçin patbeşiklerimiz bolup biler arasynda. Şolara diýip bolýan gysga ýollan geçirip bolup biler. yok arzuwam edip oturmaň. Arzuwam edip oturmaň diýip men olaň işine goşulmaýanlar. Arzu etmeli. Arzu ediň. Ýöne dogry yollardan gidip arzu etmeliler düşünýän. Dogry yollardan. Ola okuw gutardym. Otaýam Edil Üniversitet ýaly institut ýaly ine berde. Senem berde okudyň ha? Okanyň çyn boldy. Onun vizasy final var Edil şon ýaly diploma okudaýmy? Gerekkä anan ýa. Viza final egzaminler bolýar. Karoçy otaýyny gutardym, soň aradan ýene bir azyrak wagt geçdi. Men ýene bir ýerine okaýyn, başga bir ýene kursa gitdim, otaýynam okudum. Hemme mollumlaryň seriozny okuwlardan aýdýan ýöne. Referansyň bar. Referansda da gurrun. Öz taktikaçygy bar. Her kimden bir zat. Her kimden bir zat öwrenýän. Każdy po çiçüz. O. Każdy po çiçüz da dälle. Ruski bilen zaşkaýmaýdym ýa. Onda odan bolsaňyzdan bolanak diýin. Odan bolsaňyz Türkiýede, dünýäde belli model ýarşlary bar, meselem Best Model of Turkey. Men gatnaşdym. Sen gatnaşdyrmaýarlar, o rakip tapylmaýar diýipler. Türkmen filmleri barada. Türkmen kinofilmiň çekýän kinolary. Onam diýmäýin. Beýdi diýsem ýalňyş, olar gowy köpsi. Ben gördüm. Yani arasında gowy därleri çykýar. Soňky Vinerlaň, blogerlaň zatlaň özü şewer kilometraj, kratkometrajka ýalak arada polnometrajka ýalak barada çekipdirler. Men näpirmer görüm de şolar diýýän, gon arkaýyn diýip bilýän, siz ömrüňizde sinema edenler, içinde aktörler, aktrisalar diýmek dogry. Ondan ömrüňizde hiç kino görmediňizmi? Bir Gollywoodda näl kinolar düşürilipdir, Russiýada näl kinolar düşürilipdir. Men hiç zat bilemek da, şu günden näpirmer görüp şolaryň wagtlaryň näle gedilýäni, diýýäni. Men şolardan gowy seslendiren kinony. Seslendirsem. Seslendir diýen men adamlaryň gurulaýanda, umumyň kinodagy şuňam bir ses çygar, wala bilýärmi? Ana şular ýalak seslendirme nolamda minus dolar. Elbette gördüm. Türkmen kinolary öňümden çykýar. Ýöne meselem köne Türkmen kinolaryň men fanaty. Köne Türkmen kinolary sözdüm ýa. Haça bu neme diýerler? Iň soňky köneler ahlaman zat bar gerçi.
Oğlum köne Aslında seyretsen hava Orslar bilen Türkmenlerin ortak savmesini birleşik ýagdaýda düşüren kino. ýagdaýda düşürilen kino hava. Sonkularım bir yerden başlamaları gerek nasam diýildi. Bir ýerden Başlaýarlar. Ýalňyş ýa-da dogry o tema girseň uzak gitýär. Ýöne. Ine goňşujygymyz bar. Gazagystan tügeleme. Şolaň çykarýan kinolary Riyan telpek çykarýan özüm emmes ýaş oglanlar. Nemem da bilýän. Ya düşünýän. Owurlamasalar bara. Erwet zat çeksinler. Oğlum diýmeli. Böyle adaljen etmeseler bara. Mesela. Ukuyplu aktörler bar bizde. Ýöne taýara singerler o. Copy paste edip. Senin arada gurrun yok. Content, kanalım. Awa. Ýöne mesela şu adını inniki ýaşlara diýinne Z kuşagyna. Bäli. Kimler takip edýär bu? Yo Z kuşagyna Vinerlardan mesela hormat koýan bir oglan bar bet belli diýip. Şol oglanyny iş edinip owurluk aýdymlary tapýa-da oglanlar siz owurladyňyz diýip gramatna aýdýar sen owruý zat diýen nokta. Sen näme üçin adaljen etdiň diýen mesela şol aýdymy. Yo men arada bir videosunu gördüm. Например. Pulli reklama ýalyk bir zat okmanmaly. Bu nime ýarady например? Ne kreativnje patsan o. Sözümüz yok. Türkmen kinolary diýdim mi? Türkmen kinolary Sen gowurdym diýdim. Şu wagt men meselem Allah yol verse ilerde işläsim gelýän türkmen rejissör bar. Türkmen rejissör. Hawa. Ýöne ol Russiýada. Murat Aliýew. Oň bilenem bärde tanışmak pursat boldy. Tanışmak pursatym boldy. Yo men çağılık kam goworýan bir kino mady, ors serial, Parny iz Stali diýip. Bilýänler aşak. Ol ýöne Saýpar etmek. Men gardar o sizin araňyzda. Aýgar diýbem o diýenler. Men ýaşymdakylar biler zat diýen bolsam. Bir ejenden 2 ýaş kişi diýdim. Ýok, ondan. Türkmen kinolaryna Onda sen Türkmen kinolaryna üstünlikler arzu edýän. Owa. Ýa-da braçka nemerak bolsun, kreativnirak bolsun. Kreativnirak bolun o. Yazıňyzdan. Var edin. Yazın çekin. Ya da bize podдержка verin, biz yazıp çekelim. Şeylem. Owa. Olum bolup biler. Men şu wagt например men özümde şotalandy görýän. Senem özüňde görýän şotalandy. Hani beýdiýsen ola turan özüňde görýän. Türkmen kinolaryna okey diýdim. Bärde aktyor hökmünde käbir seriallarda bilişime görä. Rol alyp. Oja kaskadyor däl, ýa-ni aktyor. Ýa-ni ýene-de aksiýonly, uruş, gıykylyk, kanmal. Nirde ölüm maksat şotaýdy. Nirde? Hemme ýerde ölüm o käbir ýerde çaşmamaly. Yani bir ýalyk üçin ölüm de şol ýalyk. Maňa şu 100 metr ylga diýsinler, şo 50-nji metrde ýatyp galýar. Iň soňunda soranyň gowy bolupdyr soralar, taýarlap söňedýän öňünden. Yo diýjek bolýan zadym, zakljuçitilni zadyň sen manily bir sora berdiň diýjek bolýan. Näçinji ýylda başladym diýdim? Bolayt. 2005. Hawa, şu wagt näçinji ýyl? 2022. Hawa. Onuň näme diýjek boldum? Näme diýjek boldum? Koronavirus aňa näme diýjek boldum? Karoçy, näme diýjek boldum? 2005-den 2020 käçenni men intiham hiç bir ýerde glavny rol bolup oýnamak. Toýst temmezada sabyr gerek, dogry okowlar okamaly. Aýne men bir kurs gutardym, aktyor bolýan, on ýaly nemeleňizi bolsun arzuňyzda ýöne garaşmaň da on ýaly çat bolup bolanok. Bir gelip gelenejim. Murat gel, sen aktyor edin. Kurs okapsyň, gel ştaýdy, otur brolar tibirde. O Murat däl. Murat diýip ýalňyşlyk bilen dilimden sypdylar.
Häzir bile uğrat başlar. Murat Molla şey değil, Murat Molla dedi. Hiç de adam diyemem. Ya seret men näme diýen bilýärmi? Owaran bolsaň like basan, halamadyk bolsaň dislike basan. Ýöne aşagdy Dislike ayırdılar. aýranaklar kolичествосын aýardylar. Пацанята, бля. Bol reis. Короче, aktör boljak bolsaňyz, Video oturdu dur. İkinci bölümüne garaşan bolsaňyz soňy bile pizdes gyzykly. Göresiňiz gelse kanala podpisat we etjän intek näme töleýärler, şol atlarym sorajak diýdiň ara. Sorap bilmediň ama 2 saat berdi ankeslan. Yo, eletken goýaýdyň soralar zatlar Ya goýaý. inniki näme de türügem görkedilmi? Meselem. Çynymı aýdýan o. Yo, evler meýdanda diýen bu. Türük çynymı bir türük çekip özümüz goýaly. Onu Açyk gurrun gepleşigimiziň soňuna geldik. Soňuna däl, dogrusy, pererivine geldik. Belki goýarys bärin, belki goýmarys, belki birleşdirip goýarys. Ýöne birden şu goýulsa, şu gurruny görüp oturan bolsaňyz, ikinji bölümde garaşan bolsaňyz like basyň, aşağıda kommentary ýazyn. Söwjek bolsaňyz, maňa söwün gele mihmana bolsa, maňa sora oýasynlar o. Ha, o aýtmadyk zadym madyr belki. Soralar ýazyn. Kim näme bilesi gelýän bolsa, bilişimde görä aýtjak bolýar, aýdyp berjek bolýar. Seret kär boýunça diýsin o. Bilesiňiz, gelen zadyr. Nirde ýaşaýan? Aktyor. Pulun wamy? Aktyorçylyk Sen üçin wapşe kim? aktyorçylyk üçin nakalyat iş ama ýa diýip jaňatma. Ýa şaňyny video aşagyna ýazyn, soralaryňyzy bir şotadan saýlar. Belki saýlamaz. Özüňde oja sereden. Hoş. Sağlıklyca galyň. Owa. Kanala podpisat etmegi, kolokolçy açmagy, ýatdan çykarmak, bärmeň öz kanalymda. Şoň üçin pis, jät çok ýan kanalda.